Dur! Bolmaz, bolmaz, Agajan aga. Duraý Gadam jan, sende gaýrat diýen zat bar bolsa. Gaýrat bolmaý Agajan aga, yzyňdan taýak ýetip gelýärkä giň ýeriň gürrüňini edýäňiz-aý. Dur! Dur diýýäňiz-aý Agajan aga, eliňizdäki taýaga bir serediň-ä. Öňi-soňy men seni tutaryn, Gadam jan, adam şekilli duraý. Aý, tutulýan çak bir gaçaly Agajan aga. Almany göge zyň, ýere düşýänçä ýap elek diýipdirler. Onsoňam, okuwa çenli ýene ýarym sagat wagtym bar. Arkaýynja kowalaşybereliň-le. Hä, bir elime düşäýseň, gowja edip kowalaşdyryn men seni. Dur! Dur! Haý! Dur! Dur diýýän! Hallyberdi aga, öňüňizde suw bar. Döküň! Ýa, bismillah! Ýa, ýa, ýa. Ala taýmy! Hany mekin ala! Hally, ha. Ha-ha, ýene düşdüň gerek? Tapdyrmajagymy aýtdym-a. Gezekli-gezegine çekseňizläň elimi sogurdyňyz-la. Weý, sen nirden çykdyň? Gaýtama sen nirden çykdyň? Men senden soraýan, sen nirden çykdyň? Hany o taýyk geçen häzir düşüşäýer. Bolýar, gelýärik. Agadana, ilki bilen bir men göreşeýin şo. Ýok, özüm içim sowatjak. Ýok, bir menem içim sowadaýyn ha. Ýok, ýedibe tutulman ýör muny. Aha, men muny dogan günden bäri goýrup tutanok. Eý, ýaşly wagty ýigrenjik bolmazmy? Anam ýaşly adam dämi? Haý, waý, sen dur-aý! Ana, dawa bolýany. Dur diýýän. Şeýtana sapak ber. Dur! Bak, daş desen dur! Arçyn aga, meň teý bagrymy ýakýan zat, näme üçindir sporta hemişe ikinji derejeli zat hökmünde garalýar? Ana ol gaty nädogry düşünje. Seň özüň pikir edip gör. Galla, ylyma, bilime ýa halkyň jan saglygyna ikinji orun berip bolarmy? Bolmaz. Ýa-da alyp göreli ak pagtamyzy, gazymyzy, nebtimizi nädip ikinji orunda goýjak? Goýup bolmaz. Baýram jan, meň diýjek bolýan zadym, dünýede ikinji derejeli zat ýok. Ine sen ýaňy gelip gideňsoň, men bir topar kagyzlary dörüşdirdim. Görüp otursak, 20 ýylyň dowamynda bäş gezek sport enjamlaryny alypdyrys. Hany, nirde şo zatlar? Siz ony menden soraýaňyzmy? Ýok, men senden soramok. Men şu özümiziň nalajedeýinligimizi nygtajak bolýan. Arçyn aga, men bu ýerik arz aýdyp, arz diňlemäge, umuman, zeýrenmäge gelemok. Menem zeýrenjek bolamok, Baýram jan. Ýöne men o ýok, bu ýok diýen bolup şu işden gaça durjak bolýandyr öýtmegin. Ýokmy, taparys, gerekmi, alarys, ýetenokmy, ýene alarys. Ýokdan bar ederis, Baýram. Ýöne bir zady bek belläp goýgun. Bu ýeri bir obaçylykdyr, oba ýeridir. Derrew çakyňy alarlar. Ýekeje gezek beren wadaňda tapylmasaň, adyňa paňkyllawuk diýerler. Arçyn aga, häzir guk-paňk, gizlenpeçek oýnalýan döwür däl. O döwür geçdi. Bu gün täze döwür, täze ajap eýýam başlandy. Özüňiz bilýäňiz, men bu ýerik iş tapman aýlyk gözläp gelemok. Men yhlas, erjellik bilen, irginsiz-argynsyz türgenleşik bilen islendik çempiony islendik ýerde ýetişdirip bolýanyny subut etmek üçin geldim. Onam ertir däl-de şu gün, şu ýerde, şu wagt, şu pursat gögertmäge geldim. Berekella Baýram jan, berekella. Sen il ýaly jüýjäni sanaşmak üçin güýze garaşyp ýörmel-ä däl. Seň her günüň güýz. Sen jüýjäni her gün sanamaly. Özem sen nesýe däl, nagt sanamaly. Arçyn aga, men bu gürrüňleri gaty kän eşitdim. Hany siz maňa gowusy aýdyň. Ana, hol çarbagyň kölegesinde haçan göreş tutular? Hol çarbagyň kölegesinde şu gün göreş tutular. Sen häzir meň adymdan göni Hoja piliň ýanyna bar. Goý ol özüniň wepaly, hemme zatdan eý görýän dombudygy bilen şol göreş tutuljak ýere çäge çeksin. Ine, bu gep köneçe däl-de, Arçyn aga, täzeçe gep. Ýöne bu gün haýdan-haý göreşe adam üýşermikä? Üýşer, hökman üýşer. Bardy-geldi üýşmese, onda meň özüm şo ýerde gelnejeň bilen göreşe çykaýaryn. Kimiň ýeňip, kimiň ýeňiljegin-ä bilemok Aý, kim welin. ýeňäýende-de baýragyň uzaga gitjek ýeri ýok ýaly. Onda näme, göni stadiona. Men seni obamyzyň stadiony bilen gowy tanyşdyraýyn. Bir käse çaý içerismi? Jigim taňryýalkasyn bereket bersin. Arçyn aga, bu wagt çaýyň wagty däl. Nesip bolsa işimiz urgyr-a, ana onsoň çaý arkaýyn içiber. Bolýa, oňňaly bolsa äkidäýgeýdim. Onda näme, ýöräbereli. Sag boluň. Salowmaleýkim Arçyn aga. Rugsatdyr, başlaberiň, oň bolsun. Sen garaşaý, men häzir gelýän. Keýik düşünmedim, o nämäň rugsady? Arçyn aga saňa men öýtdi, men Arçyn agadan toýa rugsat sorapdym. Bolýa Keýik, sag bol, taňryýalkasyn. Ine görersiň Baýram jan, biziň Durnaly obamyzyň adamlary diýseň agzybirdir. Oba bir jan, bir tendir. Ine bu bolsa biziň Durnaly obamyzyň stadiony. Ana, hol görünýän telär stadionymyzyň garamatyny şu wagta çenli öz üstüne alyp gelen Hally Öýkelegiň meşhur teläri bolmaly. O teläre dyrmyşyp barýan ýetginjek bolsa biziň Durnaly obamyzyň baş garagoly Gadam bolmaly. Oň bar garagollugam dogruçyllyk. Sen uly bol, kiçi bol, toýda bol, ýasda bol, köpçülikde bol ýa ýeke özüň bol, kemçiligiňi göni ýüzüňe patyladaýýar. Bäh! Ýöne okuwyna ol gaty ökde. Bir dörtlüksiz okaýar. Diňe bäş. Ýüz tutubilseň edil el-aýak ýaly obaň bar ýumşuna ýaraýar-da. Tutda-bas bolup ýörüşlerem özüniň nägileligini bildirýän bolaýmasa. Arçyn aga, obamyz gaty agzybir, bir jan, bir ten diýdiňiz welin, bulaň bary elleri tüňçelidir, taýakly, ýöne bir-birlerini kowalaşyp ýörler-le. Wah, sen entek bulary tanaňok, Baýram jan, ine tanarsyň welin, bu adamlar bilen edil bagryň badaşaýar. Ana ýene biri el taýakly çykdy. Ol el taýakly ýaşuly obamyzyň bagbany Agajan aga. Oň ýüregi-ä çagaňkydanam päk. Alla aga-da edil Agajan aga ýaly, päklikde entegem çagalykdan taplanmadyk. Baýram jan, durmuşda şeýle bir adamlar bolýar. Ol adamlar günäsiz çagalykdan saýlanyp özleriniň ilkinji günä etjek ädimlerini tä ölinçä ädibilmän, näçe uzak ýaşasalaram, hemişe şo günäsiz çaga ýaly päkligine-de galýarlar. Ana, Agajan aga-da, Hally aga-da şolardan bolmaly. Hally sowet döwründe biziň Durnaly obamyzyň sportuny galdyrmak üçin gije diýmän, gündiz diýmän elinden gelenini etdi. Ýöne edil şo wagt ony gollaýmaly edaralaram gollamady. Ana, şo zatlar sebäplem işleri başa barmansoň, etjek zatlaram bolmansoň, birhili öz-özünden dünýeden göwni geçip çöken ýaly boldy-da. Ana, häzirem ikimiziň ondan maslahatsyz etsem-petsemimizi eýýäm aňdy. Bizdenem gowy edip öýkeledi. Indi oň öýkesini ýazmak bütin Durnula iş bor. Tüýs bize gerek adam ekeni. Arçyn aga, bu ýaşulyny göwnüçökgünlik keselinden tizden-tiz halas etmeli. Ony hökman ýanymyza işe almaly, oň tejribesini düýpli öwrenip, gowy edibem ulanmaly. Berekella, Baýram. Seň bu tutumyň hakyky iş etjegiň tutumy. Sag boluň, Arçyn aga. Menem size öz içimi dökäýeýin. Men beýik Türkmenbaşyň Sportda hiç hili teoriýa ýok. Ýeňiş gazanmagyň ýeke-täk ýoly diňe türgenleşikdir diýen beýik danasyna ýürekden uýdum. Şo beýik dananam şu ýerde ýörite subut etmäge geldim. Berekella, Baýram jan, berekella! Onda näme, işiňiz ilerik? Sag boluň, Arçyn aga. Baýram jan bagyşla, düzgün boýunça klas bilen men seni tanyşdyrmaly. Men ýygnaga gitmeli boldum. Şoň üçinem Aýbölek mugallym mendenem has gowy edip tanyşdyrar. Gadyrly okuwçylar, men sizi bu gün täze biologiýa mollumyňyz bilen tanyşdyrmakçy. Baýram Ataýewiç, asly biziň obadan. Aşgabatda doglan, mekdebi, instituty Aşgabatda tamamlan. Özem belli sportsmen. Aşgabatda sport mekdebinde-de mugallym bolup işlän. Esasy mugallymçylyk kärinden daşary, biziň obamyzyň sportuny ösdürmek üçin Baýram Ataýewiçi biziň arçynymyz ýörite Aşgabatdan çakylyk bilen getirdi. Düşündiňizmi? Düşündik. Baýram Ataýewiç, işleňiz ugruna bolsun. Köp sag boluň, ömrüňiz uzak bolsun. Oturyň çagalar. Hallyberdi meni gözüň gaşyny çekip durandyr inede men. Hä, Titi, bir ýetmezim sendiň-dä. Hoş gelipsiň. Hallybaý, näme aýajygyň müşäýdimi? Hä? Nirämiş indi saňa näme? Wah, wah-eý, ýyldyjyk hem dokja, gyşlaýan hem ýazlaýan, bujagaz mülküňdenem ardurjak kowlaýdyňmy? Hä? Men-ä gyşda gyşlap, ýazda ýazlap bärden aýlyk alýanmy? Aý, gep bir aýlykda-da däl. Onsoň seň ne işiň? O nähili seň ne işiň? Men saňa keseki adam däl ahyry. Şoň üçinem men-ä bar-a, bütin ömrüňi bagyş eden işiňi oňarman, şu ýaşda masgara bolup işden kowulýanyňa namys etmänem duramok bir hili. Eý, Titi! Hä? Iliň namysyna ne işiň bar Dur, seň? dur, dur, indi men saňa il boldummy? Şu eger iki gözüň birem bolýansoň, bar git-de hol aňyrda titiliňi et! Bolýa, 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 men titiligimi edeýin. Ýöne sen zowzulamaň bes et-dä. Zowzullajak! Men zowzullajak! Zowzul, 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 zowzul! Senem zowzulla! A men näme üçin zowzulaýyn? Sen zowzulla. Waý, onda bar git-de hol aňyrrak titiliňi et. A titil, titil, Ferman titil. titil, ýagşy bolup towuk ýaly tül. Titil, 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 maňa derek özüň ütil. Wah, wah, eý, gör-ä bolýan zatlary. Dünýäde iň gowy tansçy özüniň ömrüni teläriň üstünde geçiripdir. Kantardyň bes edildi. Geç otur! Gel indi ikimiz egri oturyp dogry gürleşeli. Ol şäherden gelen oglany seň ýeriňe goýup gaty dogry etdiler. Dardar kiş kimin boýnuňa alsanaý. Hakyna seretseň mara, sen tetellini şol stadiona hojaýyn etmeg-ä belli-de dursun. Seni şol stadiona tomaşaçy edibem goýbermeli däl. Düşünýäňmi? Ne bolýa? Ýa bolýa dur, hä diý maňa. Hä. O dünýeden doýan kişi bolan bolup bar-a, kirt etmän ýatyp iýlen döwür gutardy. Ol suw getirenem bir, küýze döwenem bir diýlen döwür geçdi. Hally, ballym! Wah, ömrüň ahyrynda senem bir gezejik bir kelläňi işledip gör. Kelle diýilýän zat bar-a, diňe üşäňde ýa-da yssylaňda ýatlanýandyr öýtme. Kelle sende-de bar, ana, papaňa şana togalap satýan seň kelläň bolmaly. Eşidişime görä, ol seň ýeriňe goýlan oglan tutumy gaty uly diýýärler. Kiçilik bilimde bar oň ýanyna kömekçi bol. Ýaşyň soňunda ahyryn adam bolmak üçin, ömrüňi az-kem mallamak üçin saňa-da iň soňky amatly pursat döredi. Kelläm bardy, işletjekdi, pikir edýärdi. Hop, goja gar. Sag bol Gadam jan, meň dombudym mundanam kän ter we gözel çemenlere mynasypdyr. Sag bol Gadam jan. Goja kaka, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Menä Arçyn aga iberdi. Şu kölegä dört-bäş teleşka çäge getiräýseň, gijara şu ýerde göreş tutaýsak diýýär. Bolanok, Baýram jan. O nähili bolanok? Bolanok-da, traktor döwük. Döwük diýýäň, tar-tar edip işläp dur-a. Baýram jan, sen şu traktora ynanýaňmy ýa maňa? Bu dom-budumyň dom-budum beden bolup boş saýrap duranyna sen gulak gabartma. Muny bir öçürseň gaýdyp otlap bolanok. Muň akkumulýatory bir eýýäm çöken. Bu janawar on ýyl mundan öň sandan çykdy. Arçyn agaň aýdyşyna görä-de. Arçyn däl, Dawut pygamberiň özi gelip aýdanda-da bolanok. Işlänok, Baýram jan, bu demir, bu seň arçyňam tananok, häkimňem. Arçyn maňa buýruk beribiler, men ýerine ýetirerin. A bu dombuduga diýen etdirjek bolsaň welin birnäçe şaý gereg-ä, Baýram jan. Meselem? Meselem, pompa gerek, lampa gerek, tramblýor gerek, pramblýor gerek, remen gerek, temen gerek, žiklýor gerek, wigromanžet gerek, radiator gerek, rele gerek, Dur, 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 dur. akkumulýatoram çalyşmaly. Başyňy Akkumulýatora gözüňe barýan döneýin, gök diýmem, agam sary jan. diýmem, çalşyp Durawur, durmak dur, dur, barmy? dur. Sen şu öýüňe gerek-ýarak zatlaryňy sanap dursuň öýdýän. Agam jan, bu sanaýan zatlaryň içinde holodilnigiň şaýlaram-a bar. Ýok-laý, öýüme-de däl, holodilnige-de däl. Şolaň hemmesine şu Bu traktoryma sanaýan gerek. zatlaryň bilen tutuş etrabyň tehnikasyny aýaga galdyryp boljaga. Wah, sen bu zatlardan başyň çykanok-da. Şu dombu-dumby özüni nan gürletseň, dombu-dombu-dombu jan diýip bagyrar durar. Hany bagyrmamyzy goýaly, me, al. Munyň näme? O zatlar mugt berilýän däldir-ä. Onyň gowy ýöne gelşiksiz bolaýmasaý. Gelşiksiz diýen söze traktoryň düşünmeýänini sen özüň aýtdyň-a, goja kaka. Boş gürrüňlere wagt ýitirmäli, gün gijigip barýar. Howlugaly. Häzir aýak üstünden garbak-gurbak etdigim çagaň şu ýere düşdügi biläý. Ine munyň köneçe däl-de, täzeçe gürrüň. Tüweleme özüňde-de pil ýaly göwre bar. Senem agşam göreşe gel-le. Beh, nirden bildiň-aý? Asla meň lakamymam Hoja pil-dä. Bolmanda-da halk ýöne ýerden lakam berýän däldir, Hojam kaka. Ýene iki sagatdan göreş başlanjak. Bilýän. Men onda arkaýyn bolaýjak. Hojam kaka, ýene-de iki sagatdan märeke üşjekdir. Arkaýyn bol. Gaýrat et, ýüň sakal Bolýa. edäýme. Men onda Çagaň geldi garaşýan, güläý, bolýa. garaşýan. Haý! Haý, haý, haý. Haý. Haý, haý. Haý, haý. Beh, bu sygryň uçaşyny! Hany? Hana! Dur, bigaýrat, häzir senem şo sygryň yzyndan uçaryn! Eý! Tagtaryňyzy baglaýdyň-aý! Bu tagtaryň çaky-çeni bardyr-a! Hally kaka, traktorymyň ýürek urşuny barlaýýaňmy? Salowmaleýkim, Atdaş jan. Waleýkim essalam, Atdaş. Wiý, birinjiden-ä men saňa salam bermeli. Onsoň ikimiz nähili atdaş bolýas? Adymyzyň bir harpam-a gabat gelenok. Aý, inim, maýda-çüýde bolmasyna. Atdaş diýsem, atdaş bolaryn-da. Hojam jan, sen gowusy traktoryny goý-da maňa hol telär galdyrmaga kömek et. Hol Amangirriň Gadam diýip daş deşen ogly bardyr-a. Hawa. O meň teläni weýran edäýen bolsa nätjek? Wah-heý! Wiý, bu meň dombudymy kim öçürdi? Dim-dim-dombudyňymy? Aýagyň şu taýynda elläp-ellemekam patyr-putur ýataýdaý şu. Wah, Hally kaka, muň akkumulýatory çöken-ä. Indi men muny nädip otlaýyn? A şu wagt otlamaň hökman-aý. Wah, gepem şonda-da. O seň ýeriňe işe gelen Baýram bar-a. Ana şol arçynyň adyndan haýyş etdi. Ine şu ýerik bäş-dört teležka çäge düşürmeli. Agşam şu ýerde göreş tutuljakmyş. Hojam jan, ilki seräni dikeldeli, çägäni bileje düşüräýeris. Wah, Hally kaka, gün gijigip barýa. Onsoňam göreşe eýýäm bildiriş berlen. Men Baýrama söz berdim-ä. Ýa, inim, Dilber öler etseň zatdyr, maňa-da beräý sözi. Hally kaka, saňa-da söz berýän. Ýöne çägäni düşürenimizden soň. Bar. Howlugaly Hally kaka, öz wagtymyzy özümiz ýitirip durmaly. Gowy, sen maňa şu dombudy otlamana kömek et. Muň akkumulýatory çöken. Muny birimiz hökman iteklemeli borus. Şoň üçinem sen-ä üstüne münseň, menem iteklesem. Menmi? Hawa. Hojam jan, men ömrümde tigirli zadyň üstüne münen adam däl. Hally kaka, men saňa münüp muny sür diýemog-a. Üstüne münýäň, meň et diýen zatlarymy etseň bolýa. Muň akkumulýatory çöken, hökman biri iteklemeli. Hojam jan boljak zadyň gürrüňini edeli-le. Hally kaka, bolup bolmaz ýaly men muny täzeden söküp düz diýemog-a. Üstüne münüp meň diýenje zatlarymy berjaý etseň bolýa. Hojam jan, men seni halys gowy görensoň münäýmesem münesim-ä gelenok. Hally kaka senden tamamam şeýledir. Menem seni juda gowy göremsoň mündüräýmesem ýogsam dombudygyma adam aýagyny sekdirjekmi? Mün Hally kaka, gaýrat etsene, ýaýdanyp durmasana, bol hany. Hally kaka, ýaga depjek ýalak bolup durmasana, bol münsene. Hally kaka, ine şu pedala basarsyň. Aňyrkam gazdyr. Onsoň men goýber Hally kaka diýerin, ol goýbergin. Bolýamy? Bolýa. Men onda gitdim. Nirä? Wiý, Hally kaka, yzyna gidip biri iteklemeli bor-a muny. Bolýa. Bolýamy? Bolýa. Onda sen men diýen zatdan bilen boluber. Bolýa? Bolýa. Hojam jan, gatnaşa gitmegin. Ine, ho, gözüň alnyny iteklejek, görüp dursuň-a. Hä, bolýa. Bolýamy? Bolýa. Taýyn bol. Bolýa. Öňüňe seret-dä, taýyn bol. Beýläkmi? Ýoluňa seredip otur. Basaýynmy? Etmeli zady özüm aýdaryn diýdim-ä, Hally kaka, nätdiň-aý muny? Taýyn bol. Taýyn. Ýa bir Dawut pygamber özüňden medet. Goýber pedaly, goýber! Goýberdim. Indi nätmeli? Tormoza bas, tormoz diýdi, aý ýetişe bar gitdimi? Tormoz nirde diýýän? Haý ýetişe baryň-ow, gitdi, haý gidendir, haý git. Aý hojam jan, o tormoz diýýäniň nirede? Görkez-ow maňa bir gitdi. Haý gitdi-ow hojam jan diýýän, saklaýyň muny. Eý, Sähet, Hoja biliň traktory Hoja bilden gaçyp barýar. Ýok, ho, Hoja bil öz traktoryny özi çapyşyp barýar. Waý, aýryň ýolumdan, kowluň ýolumdan meni waý. Hanjora jan bu gulagyňy ogluňa dakyp göreli. Bu gulagymy ogluňa nädip dakjak? Dakar, dakar, Mene Waý! Hoja bilmän tut, meň öňümden bol. Wah, muň ýer ölçäp duran ýerine seretsene. Ata-babaň ýer ölçäp gidendir. Äý, ýer ýolçagyzyň ýazapmy gaçagymdan. Aýryl beýle! Kowla günler! Gaç-ow, traktor gelýär, gaç! Haý, barýandyr-ow! Ýer ölçemäni-de başga ýer galandyr. Waý, aýryl! Gaçyň-ow! Eý, traktoryň gözi ýokmaý! Haý, basýan! Wah, küşüdarsyň janyny! Ondan al men tutup waý, dawut diýen-ä. Waý, ýene-de gelýär! Gaçyň ýaşulylar, traktoryň öňünde! Waý, amançy, bu haçan tutdy-ka? Aý, çarwana göz gaýdyň! Saňa el gyz ol menden, şu gezek menden! Ine muňa öz aýbyňy özüň açmak diýerler. Menden Hally kaka, şu gezek menden gaty çynym aýdýan menden. Gözüň ömürlik garaldyp galmasa munuň sowul ýolumdan! Haý adamlar gaçaweriň-ow! Kowulmasaňyz menden däldir-ow! Bäý, piliň kowaýşyny. Bä, atyň dyrraýdyp gaçaýşyny. Gaçanam Hudaý diýer kowar. Eý waý, o traktor ýene gelýär-eý! Gaçyň ýaşulular öňünden! Eý, bu traktor adam şumaý, adam bolsa gündizi durlaý! Gaçyň öňünden, ýer gündizi günortan bulara näme diýjek? Berekella diýjek Hally kaka, erkek! Ýeser ýerde mesgen tutan ol ýylan. Bolýa-la. Bismillarahmanirrahim. Ýa ana, ol elime. Ol elime jana. Muňa seret! Ýer şular ýaly işler şuň ýaly ýalan ýerde alyň aly meýdan edilýänmidir? Muň bir bolup oturyşyna serediň-ä! Tur öňümden! Öňki döwrüň paltoryňy juma et! Tur! Toba, sowul bela, sowul bela, sowul bela, sowul bela, sowul bela, sowul bela. Bular näme? Ine muňa ýeter ýerde gaýt. Onda-da ne ýeter? Baýram pökgen özün balyklar tiresinden näme öýdenek? Gaç öňümden hammamyňam alla Baýram pökgi! Näme boldy-ow? Kän gürleme-de eşigiňi geý. Ýap-ýaňja-da şu taýda ot ýygyp otyrdy, eýýäm nirä gürüm-jürüm bolaýdy kagy? Tur ýanymdan! Tur ýanymdan! Muňa seret, edil içiň ýakaýyn ýaly ot hökman meň geçjek dondan ýygyp alymşyn-da. Waý, ota jan giräýdimi? Toba etdim, waý eje jan! Waý eje jan! Ejeden bu wagt haraý bolmaz, gaç ýanymdan! Beh, bu çal çakyryň arak içýän ýerine seretsene! Hoja ýegen! Bu meň bütünmişim goltugymyň aşagynda arak jyňkydyp ýatan bolsa nätjek? Halal saňa bütünmiş! Beh, zaňňaryň mojukdygyny! Beýle-de bir araga uýmak bor ekeni! Sen soramagyn. Wah, ýolumda ýene bir zabun göründi. Zabun, zabun. Hudaýa şükür mundan az sag-aman Hudaý sowdy. Wah, edeniňe şükür Allajan, edeniňe şükür. Ahyry giňişlige çykdym-ow. Hernä stadionda bir yns-jyns bolmaýatda. Haý, haý, doňkudyk seresap! Gülşat, agyz guşat. Oraz gulak, wiý, Orazjan senem bärdemi? Gülşatjan bärdemi? Näme jan, näme boldy? Eýgilik mi gyz? Eýgilik jorajan, eýgilik bolada ne? Bärik getiren beýläňi. Göreňokmy, ana stadiona çapyşyp duran. Waý, men hiç zada düşünýän. Baýrak, baýrak, baýrak. Gulagyňy, wiý, Orazjanyňy. Näme, wiý, gulak. Baýrak, näme, näme dursun? Eň tizräk stadiona. Traktorlaryň çapyşygy başlandy. Uran çalsa, näme aýak ýaly bolup dursun? Waý, bu baýrak dolanaýma. Gülşatjan baýrak dolan. Gulagyňy sallap öýe dolanaýma baýrak. Eşitýäňmi? Öýe baýrak dolanaýma. Öý gulak. Waý, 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 şurada düşüňe basaýma. Öý gulak. Eşitýäňmi? Baýrak dolanaýma. Gülşatjan eşitýäň baýrak baýrak dolanaýma. Maýa, Maýajan, goý jorajan, Hudaýa şükür öýde kyn Agay, näme boldy? Gerek geljek at tutulýarmy? Ýalan ýok, al ýalan ýok, jorajan. Ana seret stadiona. Traktorlaň Agay, o bäri kime ýaly gyzyp dur. Traktorlaň çapyşygy ene şa çaga çaga Juma nirede? Agay, Juma nirede? Juma! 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 Näme işläp ýörüň? Guýrugyň ata näme täme täme bolup ýörüň? Ýaryş gitýän traktorlaň Jan joralar ýöne biz bir şu çapyşyga baýrak goýmaýyn. Wiý Gerek jan ýaňja seň özüň dälmi baýrak goýlupdyr bize baýrak goýlan diýip bizi odandyrar. Gülşat jan Gerek jan ony ýöne bir çapyşygy gyzykdyrmak üçin aýdaýdy jorajan. Düýe çapyşygy diýip eşitdik, at çapyşygyny eşitdik, it çapyşygyny Ýöne eşitdik. traktor çapyşygy diýip eşiden däldir. Aýryl! Sowul, bes janawer! Wah, bu janaweriň düşüp beren gününe sered-ä! Höw, janawer, höw! Sen bir biziň bilen deň bolma, janawer! Höwäýsene ýolumdan! Wah, pirige dönen janawerden höwäý ýolumdan! Jan, Hudaý jan, günäsiz janawer, sowawer ýolumdan, ýolumdan, Hudaý jan! Aýtdym-a men size, gaçanym Hudaý berip kowady. Jan traktor jan, saklan, sowdaý, meň bilen deň bolma! Wah, joralar, ýaryş diýen zadyň lezzeti! Wah, joralar, ýaryş diýen zadyň ganaty! Ýaryşda ataňam bolsa ýeňmek, ýeňmeseň ýeňilersiň, utmasaň utularsyň. Agyz, agyz, seret, seret, papak öňde barýar, gulak öňde, papak öňde, gulak öňde diýýän. Gülşatjan, Maýajan, köşeşiň deň barýa. Aý. Ulan traktorjan men bilen deň bolma adam bol adam. Adam bolmaly. Umuman adam bolmaly, adam bolmaly, adam bolmaly. Hany muny ýaňadandan göreyim. Ha şeýdemini göreyim. Hormatly tomaşaçylar, entek güman edýärsiňiz. Siz häzir dünýede bolmadyk uly wakanyň şaýady. Ana joralar, ýaş ýetjek derejede ýeteý, ýeteý. Joralar, ýaşda kimiň ýeňip, kimiň ýeňilmegini neden? Gerekjan dogry aýdýaň, gep şol ýeňilýämini, ýeňilýänini. Gowy jorada ana şol pursatda ynsanyň ruhuny belentden belente, ençe-ençe uşak-üşek pisik hem ruhy kesellerden saplap, ynsan kalbyny arşa getirýän ajaýyp pursady ganatly pursat gelýär. Gerekjan şoň üçin hem ynsana ganat berýän ajaýyp ganatly pursatda. Ýok, jora, ikisem deň barýar, ikisem ençe barýar. Eziz adamlar, siz häzir dünýede ilkinji gezek gurnalýan traktorlar çapyşygyna tomaşa edýäňiz. Joralar, ýaňky belentliklerimiz, ýaňky diýýän ganatly pursatymyz. Wah, dogry aýdýaň, jorajan, meň kalbym eýýäm ganatlanyp başlady. Ana, ana, Waý, joralar, ýaş diýen zadyň lezzet, ýaş diýen zadyň ganat şuda. Waý, ana, meň kökde. Gülşatjan, meň kökde. Köşeşiň, joralar, köşeşiň. Haýsyňyzyň öňde bolanda näme? Gep, joralar, biziň häzirki başdan geçirýän ruhumyzyň asmany belentliklerde ganatly pursatymyzda. Waý, gerekjan, seretsene, meň köňde barýar. Aý, näme diýseň, gulak öňde. Köşeşiň, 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 ana, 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 ikiden ýeňiljek. Çaşa gatnaşýanlaryň zenanlary öz ýassykdaşlaryna gol tutubermek üçin göni ýola düşdüler. Hüý, Oraz, näme üçin-de janyň ýok ýaly yzdan süýrenip barýaň, meni ile masgara etdiň. Uklap oturmada iň soňkudan bas gazyna eşidýäňmi? Edil häzir Hally tarap birinji barýar, ikinji bolup Juma Papak barýar, Juma Papak. Aý, Juma, uklap oturmada bas şu gaz diýýän artygyna, gazyň gulakdan. Gyýw, gulagyň sallap oturmada bas gazyna. Gülşat jan, men şu gazy gutdum, otyryn-a. Bak, men şu basýanyňy göremok-da. Aý, Juma, basgaý şu gazyna. Äý, şu gazy basa-basa şepegini ýelmeşdirdim-ä. Bu görnüp eşidilmedik tomaşadan gaçyp nirä barýaň sen, eý çaga, seret-ä! Üns beriň, üns beriň, gadyrly tomaşaçylar, häzir ýaryşyň öňüni Hally Öýkelek aga çekip barýar. Hally Öýkelek aganyň ýuka ýürekligine bir serediň-ä! Şu görýän ýaşyňyzyň aldym-berdimini jyňga-jyňga gelen pursatynda-da özüniň birinjiligini elden gidermek howpundan hem heder etmän, aljyrap ýolundan azaşan janawerleri nebsagyr, olary ýüzüniň ugruna howply pursatlardan halas edýär. Görüň-ä Hally Öýkelek agamyň haýwanat dünýäsine bolan söýgüsiniň belentligini! Goh näme? Dünýäde ilkinji gezek traktorlaryň çapyşygy dowam edýär. Dünýäde ilkinji gezek teatrlaryň we traktorlaryň çapyşygy. Ör göni stadiona! Berekella Hally aga! Eýwan papa! Jan gerek papanyň sesini aşyr galdyr Wah jorajan köşeşdiň hem deň barýar. Wah joralar meň aýdýan ganatly pursatym geldi ganatlanyň sizem uçuň uçýaryn uçýaryn. Jan agam maňa serediň meni diňläň haýyş edýän. Golaýrak biräý senem. Çapyşyk baýramyňyz gutly bolsun. Obaňyzda çagalar bagyny surata düşürmäge gelip, bir diýýän ýok. Şular ýaly delje waka biziň gözleýän zadymyz-da. Aýtsaňyzlaň, şular ýaly ýaryş obaňyzda ilkinji gezek geçirilýänmidir? Hawa, ilkinji gezekmişim diýýän. Wah, jan inim, tigirli zada birinji gezek münüp görşüm bet. Meni düşür, meni, meni düşür. Wah, Biz şoň üçinem ýörite geldik-dä, häzir düşürin, ine düşürýän. Wah, jan inim, meni ýere düşür, ýere! Göwnüňiz galmasyn, ýene düşürin, ana ýene düşürýän. Papagyň ursun itjak gyç! Näme diýdiňiz? Papagyň ursun diýdim, meni ýere düşür, ýere! Papagy düzederis, agam, ýene bir sorag, siz häzir ýeňiji hökmünde nesip bolsa ýeňiji hökmünde özüňizi nähili duýýaňyz? Edil suwda kädi münen ýaly diýýän soragyň ursun itjak gyç, meni ýere düşür, ýere! Aşyrjan bagryma ýakdyň maşyny beýleräk öwür beýleräk. Gör nähili ajaýyp pursat. Oho, Hudaýdan çaltrak haçan ýagşy bular bu wakany bizden has kän öňürt dünýä ýere çykyň diýerler. Bizem obamyzy dünýä näçe wagt gitdik entegem dek beşinji habarçy. Ýüregini näsazyrsa Durnalyň bu çetindäkiň ýüregi lerzana gelýär. Aýuw habarçy. Aýuw. Oý satmam, jan satmam, gaç ýolumdan! Sen meň özüň bagry, jan satmam! Nämä sen berip durduň? Sen bir maňa ýok diýme! Waý satmam! Wah, men adamlaň nahak günäsini göterip beren bolsam nätjek? Geç günämi Hudaý jan! Geçiň günämi adamlar! Bu adamlaň gowdugyny! Durnalyň aýak biteni meň agyr günümde meni halas etmäne gelipdir. Men sizden razydyryn, ulular kiçiler, sizem menden razy boluň. Wah, daş deşen Gadam jan, senem menden razy bolgun. Şoň dümpüdigi alyp gaçdylaý. Berekella! Dünýäde ilkinji gezek geçirilen traktorlaryň çapyşygynyň ýeňijisi Hallyberdi aga! Berekella! Sizden tamada şeýledir! Hallyberdi aga çempion! Dünýäde ilkinji gezek siziň Durnaly obaňyzda geçirilen traktorlaryň çapyşygynyň ýeňijisi hut siziň öz obadaşyňyz, ine, siziň jan ýaljak obadaşyňyz Hally Öýkelek agamyz! Beý diýmäň, beý diýmäň, Öýkelek! Bagyşlaň, Hallyberdi agamyz ilkinji bolup pellehanadan geçdi. Ine oň ýanynda bolsa oň jan ýaljak treneri Hojapil agamyz. Duruň! Wiý, Hojaberdi Garaýewiç! Bagyşlaň, bagyşlaň, bagyşlaň! Ýene bir gezek bagyşlaň! Siz häzir ýeňiji höküminde, traktorlar çapyşygynyň ýeňijisi höküminde bize syn kylýan tomaşaçylara kelam agyz söz aýdaýsaňyz ajap bordy. Gatam aýdar, näme aýtman? Meň şeýle bir aýtmaly zatlarym köp. Ol-a Hojapiliň dompudygy meni alyp gaçanda, men ýedi gezek dagy ölüp direldim. Şonda odaşan meň üçin Hudaýy çagyranlary üçin, maňa kyn günde hossar çykanlary üçin tüýs ýürekden minnetdarlygymy bildirýän. Häý, ýaşuly! O nämäň ölümi, o nämäň itimi, o nämäň dilegi, o nämäň hossary? Men size çempion hökmünde sorag berýän, düşünýäňizmi, çempion hökmünde! Kim çempion? Siz çempion! Nämäň çempiony? Goý, çapyşygyň çempiony, çapyşygyň! Haýsy çapyşygyň? Traktorlar çapyşygynyň! Siz näme kibtiňizi gysyp dursuňyz-a, Hojapil Garaýewiç? Hally öýkelek aga ýaly tanymal şägirdi ösdürip ýetişdireniňiz üçin bir zat diýiň-ä! Dymmaň-a! Gürläň-ä! Hany? Baş üstüne! Dogumlyrak! Häzir, häzir. Menem, men hem öz gezegimde Hally kakamyň diýen zatlaryna goşulyp, Hally kakamyň sözlerini tüýs ýürekden gollaýaryn. Näme aýtsak biz aýtmaly. O biziň öz işgärimiz. Baýram Ataýew biziň öz adamymyz. Näme gürlesek biz gürlemeli. Bu gün Baýram Ataýewiň durmuşynda uly bir waka boldy. Dünýede görlüp eşdilmedik traktorlar çapyşygyny görkezdi. Baýram Ataýewiç. Hawa Biz çekinme. häzir şu Hawa. traktor çapyşygynyň çempiony Hawa. Hally Köleg aga Hawa. hem-de onuň treneri Hoja Hoja Pile dabaraly ýagdaýda gül gowşurmak Aý, berekella! Mene näme üçin gül gowşurýaň? Menä hiç zada düşünýän däldim. Ýeňiji diýýälerim bir zada. Ýeňiji! Biz çempion, biz çempion gyzlar! Çempion! Traktorlar Ilkinji gezek Ýeňijisi bolanyňyz üçin traktorlaryň gül gowşurýan. çapyşygynyň çempiony bolany üçin! Çempion! Biz çempion! Biz çempion! Berekella Baýramjan tüweleme gutlaýan berekella Arçyn aga, iş siz meni bitiripsiň. näme bilen Ýöne gutlaýaňyz? menem çagyraýmaly ekeniňdä. Wiý, näme, nämä çagyrmalydym? Ýa, heý, biziň ýerli radiomyz aýdypdyr ahyryn o waka barada. Näme barada? Ýo, men jähennemli ýöne häkimlikden jaň edip öýkeläp ýörler, bizi çagyrmansyňyz diýip. Men-ä öýkelämok. Hany bir stadionda dünýede bolmadyk traktor çapyşygyny geçiripsiň-ä. Guramaçylyk edenem Baýram Ataýew diýip gürrüň edýärler ahyryn. Arçyn aga meň bu zatlardan habarym Çal hem eşden ýok. çatma Men şu ýykar, taksy gidip öte duran eşden wagtym öý etrapda diýleni gezip boldy. ýördüm. Obada-da ýokdum. Bu zatlar sowlansoň agşamara göreşe zordan ýetişdim. Wah, bu zatlardan senem bihabar diýsene Baýram. Bu Howwa. adamlaň bolup ýörşüni diýsene. Bolan waka Arçyn aga şeýleräk. Hojapil ýaňy Hawa. göreş üçin çäge getirmeli. Oňam traktory otlanman, akkumulýator çöküpdir. Onsoň Hawa. traktor otlamak üçin Hally agadan haýyş edipdir. Traktoram otlanypdyr-da, Hally agany alyp gaçypdyr. Ine, bar ýaryşam şundan ybarat. Düşünýäňizmi? Ýaryşam Aý, men Baýram. uranmyşym. Aý, Baýram, Düşünýäňizmi, bu obaň Baýram? adamlaryny tapyp ýören zadyny diýsene. Gadam? Salam, mollum. Wiý, Gadam, biz ýaňy aýrylyşdyk-a. Mollum, siz hiç zadyň aladasyny etmäň, halk hökman geler. Men bilýän, hemmeler geler. Ine, siz görersiňiz. Men eýýäm gördüm. Nämäni? Adamlaň şu ýerik geljegini gördüm. Nirde gördüň? Aý, gördüm-dä. Gadam, seň düýnki hemmelerden saýlanyp, traktordaky hallöýkelegi halas edişiň barada bütin oba gürrüň edýä. Meň pikirimçe, sen sportuň ylgaw görnüşine gatnaşsaň, hökman geljekde uly netijeler gazanmaly. Aý, nädip, nähili netije gazanjakdygyma bilemok weli, gatydan çytylgamana obamyzyň adamlaryndan mejbury ýagdaýda gaçmakdan öwrendim. Düşünmedim-le. Düşünmeseňiz, şu obaň aýal-erkegi, ulusy-kiçisi, hemmesi meň yzymdan kowalap, Ýetip bilseler urjakdan. O nä beýle, olaň nä senden ary köýdümi? Aý, olaň nämeleriniň köýenini-ä bilemok weli, şu obaň adamlaryna niçikdir dogryňy aýtsaň, hemmesi kowalap ýetip bilse urjakdan. Menem özümi urdurmajak bolup, şu obaň adamlaryndan gaça-gaça halys melewşe döndüm. Ana, ýaňky diýýän ary köýenlimiň ýene biri ýetip gelýär. Baýram mollum, mümkin bolsa wagtlaýynça maňa tigiriňizi beriň. Mollum, meni çapyşyga hökman ýazyň. Men gün urman türgenleşigine gatnaryn! Salowmaleýkim Titi kaka. Waleýkim. Perman kaka. Bagyşlaň Perman Titi kaka. Perman aga. Bagyşlaň Perman aga, geleniňiz gowy bolaýdy, menem sizi gözläp ýördüm, ýanyňyza baraýyn diýip ýördüm. Arçyn aga-da, kakam pahyram siz hakda köp-köp gürrüňler bererdi. Näme Atabeg bu hiç kim gelmedimi? Hiç kim gelmedi. Hum, gelmezem. O näme üçin gelmez? Aý şeýle-dä siz bir işe başlaňyzda şu hökman tersinden başlamaly-la. O näme üçin tersine Aý bolmaly? şeýle-dä. Men düşünýän obaň bar aladasy elbetde sport däl. Ýer bolýa siz maňa aýdyň şu ýerik şu stadiona oba adamlaryny nädip getirip bor? Sen menden maslahat soraýaň. Wah diňe maslahatam däl men sizden akyl soraýan. Wah saňa döneýin men gözläp ýörenim şol ahyry. Hawa. Men bir zada düşünemok. Näme üçin adamlar iň soňky pullaryny, iň soňky teňňelerine çenli bary harçlap awy zäher satyn alýarlar. Ýöne bar dünýede iň gymmatly zat bar, akyl diýlen bir zat bar. Şony bara mugtuna berýäňem ony bir aşyga dalanoklar. Wah ana şol akyl tüýs maňa gerek zatda. Wah saňa gerek bolsa bara saňada beýlekilerde men şuny peşgeş berýän. Han sen maňa aýt näme güýmenjäň bar? Meň sportdan başga güýmenjäm ýok. Ýat adam ekeniň ol. Tigriňizi alyň mollum, taňry ýalkasyn. Dur da sen dur! Heý, Hally, taýagyňy al-la, taýagymy ber. Al taýagyňy, ber taýagyňy, taýar erkin. Dur da sen dur! Beh, gara başyna gaý bolup tutdam-da, onsoň ony tutaýsa nätjek? Näme eder öýdýäň-ä tutup kemput bermejeg-ä belli. Ýöne meň diýjek bolýanym bar-a, her bir adamyň özüniň güýmenjesi bolmaly. Ine meň güýmenjäm ili akyl-paýhasy mugtuna peşgeş bermek. Dogry, adamlaň özleriniň biri-birine meňzeş bolmaýşy ýaly, olaryň güýmenjesem meňzeş bolman biler. Elbetde bolar. Sport bilenem gyzyklanmaly. Sport bilen biziň hemmämiz meşgullanmaly. Sport saglyk. Saglyk bolsa biziň hemmämize gerek. Ä, bedeniň sag bolsa, ruhuň sag bolar, ruhuň sag bolsa, dünýe saz bolar, işleriň-de saz bolar, ojagyň-da saz, düşünýäňmi meň diýjek bolýan zadyma? Dünýäň özi sazlaşyk, töwerek-daşyň özi bir sazlaşyk, töwerekleň ba. Arkaňda dag, bu zatlara Baýram jan diňe düşünmek galýar. Dogry Sen bu zatlara aýdýaňyz, Perman düşüneňden kaka, soň, gaty ýok, dogry ýok, ýok, aýdýaňyz, Baýram jan duruň, sen duruň, duruň, düşüneňok. duraweriň, Sen duraweriň, haçan Perman düşüneň kaka, barsyň, menem diňleseňizläň, töwerekdäki dogry aýdýaňyz, sazlaşygy onyňyz öz dogry, gulajygyň bilen Perman aga, eşidip, dursaňyzlaň, gözüň duraweriň, bilen duruň-a, görerdiň. duruň, menem Ana şondan diňläň-ä, soň, hä. dursaňyzlaň. Wah, aýdýanlaryňyzyň hemmejesi dogry, Perman Hawa. kaka, ýöne şu ýerik adamlary nädip getirmeli? Ýekeje gezek gelibilseler bolany, galanyny özüm oňarjak. Wah, Baýram jan, sen oň aladasyny etmesene. Adamlary getiris, gelmejegem getiris. Men bar-a, men bu obaň arçynyna gaty belet. Eger-de arçyna obanyň rowaçlanmagy üçin şirin janyňy ber diýseň, ä-ä diýjek adam däl. Ýöne sen aňyna-maňyna garaman, şu näme diýse-de gepletmedi bar-a, şu obaň dükanynyň öňündäki oturan adamlar arçyn barmasa barjak däl diýýä diýdi, şu agzyňa gelen suwuşyny ber. Düşünýäňmi? Galanyny meň özüm oňararyn. Bar, Baýramjan, Alla ýaryň bolsun! Arçyn aga, salowmaleýkim! Waleýkim essalam, Baýramjan. Ýeri näme hyzmat? Taňryýalkasyn Arçyn aga, ömrüňiz uzak bolsun, O sizden näme tamamam taňryýalkasyn? şeýledi. Size asyl bar meseläni gül ýaly Ýa, edip han, dursana. çözdüňiz. Durun, Siz tek dur, öz dur, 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 islegiňiz dur. bilen Baýram. sportuň ähli görnüşlerine ýazylaýan ekeniňiz-ä. Men ynha siz üçin O ýörite nähili ýazylan sportuň ekeniň? ähli görnüşleriniň haçan Baý, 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 başlap, baý, baý, mündüne baý, çenli baý, baý. ýazanlaryny, haçan gutarýandygyny göçürip ýörite siziň ýanyňyza geldim. Arçyn aga, Ýok-how, bu. siziň bu başlangyjyňyz Men ýaşlar boksa üçin ýazylamok, sen näme üçin ullakan boksa ýazyň görelde meni? bor. Arçyn aga, onda näme, siz hökman baryň. Siz barsaňyz ýaşlar Dursana. hemmesi siziň yzyňyza Baýram jan, hökman eýererler. sen meni Biz yştanga-da onda ýapdyň-a, men garaşýas, oňa Arçyn aga. gatnaşyp bilmen-ä. Garaşýas. Gül ýaly bor. Yştanga-da bor. Baýram, Boksam bor. o uzyn Gül ýaly. taýakly göge bökülýäni dälsiň, men nädip bökeýin? Bolar. Baý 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 haý tüweleýler bola. Salamälik. Salamälik, Arçyn aga. Aý, özüňizden görüň, biz-ä salam berdik. Oho, Arçyn ýazar. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim, Arçyn aga. Beh, aýlyk wagty geldi, bir hili doňaýýar-aý. Wiý, sälämälik. Sälämälik, arçyn! Toba, toba, tüf, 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 toba, estagfuralla, ölmeseň her haýsyny görjek-leý. Näme-ow, doňup galaýdyň-la, göç! Doňup oturma-da, göç-dä! Hä, sözüň agzyňda. Biziň bir komandirimiz bardy. Milleti gürji, familiýasy Doňňaraşwilidi. Göç, Doňňaraşwili! Ine, göçdüm, Doňňaraşwili.